Hudaýa şükür häzir özi alyp iýýä. Şu hereketi bar gowy. O ýana bu ýana agdarylyp, diklenip oturyp hiç wapşe hereket ýokdy. Öwür hor bolup galypdy. Ondan soň şu diýetini on gün, ýöne on günde doly suw içip ýatdy o, hiç zat nädip iýmän. Şony agdarjak bolsaňam iki adam gerekdi-da, şeýtdirip iki bolup agdarmaly. Bir özüň eýläsini beýlesini agdaryp agdartmaýdy. Indi gowy. Şondan peýdalandy-da, şu açgysynam taşlady. Şu gözüne-de peýda etdi-de, hemme tarapdan. Semräbem gitdi diýýä. Gowy semredem. Häzir 79 ýaşynda şu. Şulara ölüyor şu diýerler, akitme diýdiler. Aňyrdan getirmeli bolýar. On Ýöne bir. öz höwes etdi, hawa, höwes etdi. E şoňa çydadam, aý çydaryn elin, şu bir adam iýmen bolsa men özüm. Häzirem aýdýsa, däde sen şony iýesiň geldimi diýerler, ýak adam aç-a bolmaýan eken, hiç zatdan açlykdan adam ölmeýär. Ajygan Diňe ölmez, suw bolsa boldy alňasan seňki. öler diýerler. Hawa, şoňa.